Balkan vilayetinin Magtumul etrafynyň hassahanasyna Gurban Guly Berdimuhammedow adyndaky howunarlyga mätäç şagylara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gynnatynyň serişdilerine satyn alınan Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň lokmançylyk injamlaryny öňürýän meşhur B. Braun kompaniýasynyň iki sany dialog goşma kysymly gemodializ injamynyň sowgat bermek münasibetli geçirilen aýdym sağly dawary ýokary ruhunlyga betlendi. Vilayetin medeniyet we sungy üstadlarynyň talip ýaşlaryň ýerine ýetiren döwrewap aýdym sağlary, folklor toparlanyň joşgyny çykyşlary bu çäre aýratyl bedeg berdi. Döwrewap aýdymdyr sağlarda berqara döwletiň täze ýamynyň garkynyş döwrüniň gahrman arkadamynyň hemde arkadaly gahrman serdarymyň amala asyrýan ýylyurt berhwetli beýik işleriniň insan sağlygynyň wasfy beýan edildi. Çaýgalar dörejilik toparlanyň şowkuny çykyşlary dawratmyjlara şatlyk paýlady. Gurban Guly Berdimuhammedow adyndaky howunarlyga mätäç şagylara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gynnatynyň hasabyna Balkan vilayetinden bejergelen şagylaryň olaryň enatalarynyň bir çäre gatnaşmagy tolgunurjy duýgular döretdi. Soňra bir ýerde Balkan vilayetiniň Magtumul etraf hassahanasyna Gurban Guly Berdimuhammedow adyndaky howunarlyga mätäç şagylara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gynnatynyň hasabyndan Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň B. Braun kompaniýasynyň dialog goşma kysymly iki sany gemodializ ýagny emeli böwrek injamy dawaraly ýagdaýda goşurly. Bir ýerde çykyş edenler döredilýän şeýle şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri Lukman Arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar. Dawarada häzirki döwürde gahrman arkadamydan başlana başlanan asyrly ýörelgelerini arkadaly gahrman serdarymyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa ýeşilmegi netijesinde durmuş düzümine möhüm ähmet berilýän notaly. Şundan saglygy goraş düzümleriň maddi enjamlaryny binýadyny döwrewaplaşdyrmak, adamlaryň saglygyny berkitmek meselelerini zerur ünsürlýär. Şunun bilen baglykda sany durmuş ýörelgelerini döwlet siýasatynyň möhüm ugrlarynyň hataryna kesitlen ýurdumyzda sağlam durmuş ulgamynyň ähli düzümleriniň işi kämilleşdirilýär we lukmanlaryň hünär taýdan kämilleşme ugruna döwlet tarapyndan ýygydaly alad edilýär. Buňky çärenin ýurdumyzda giňden dawarlanylýan çaýgalar gorman halkara gününiň öň ýanyna geçirmegine öz boşly many bar. Şeride bir ýerde Gurban Guly Berdimuhammedow adyndaky howunarlyga mätäç şagylara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gynnatynyň ýardam bermegine saglygyny dikelden çaýgalaryň çykyşlaryna giň orun berildi. Sagdyn nesil sagdyn geljek, saýaňyzda biz wagtya etýän aladağymyz üçin sag bol gahrman arkada. Etýän aladağymyz üçin sag bol gahrman arkada. Galkynysly täze eýýam alnymyza güneş bolar. Sizin bilen halkymyzyň başlanyşy ýeňiş bolar. Arkadaly zamanna hazyr bolýar arzularymyz. Sizin bilen bagtlymyz. Arkadaly serdarymyz gahrman arkadamyz. Ömüretine gaýratine gahrman arkadagym. Alkyş tile şöhratine arkadaly serdarym. Alkyş tile şöhratine arkadaly serdarym. Ayalle yalle canım canalle. Soňra çaýgalara hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň hemde türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamynyň adyndan sowgatlar goşurly.
Sonra davaratnyjylar magtumly etrap hasahanasyna togut berilen Gurbanguli Berdimuhammedow adanyky howanalyga metasagalara himayet bermek boýunça haýyr sahabatganasynyň ferişlerine satylan Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň lukmançylyk enjamlaryny öňerýän meşhur B. Braun kompaniýasynyň dialog goşma gysymy enjamlarynyň mümkinçiliklerinden taşdylar. Hasahanalyň lukmanlary täze enjamyň mümkinçilikleri bardy aýdyp, oň häzirki döwürde dünýäde iň kämil we bejerisi üçin ähmetli enjamlaryň hatarynda durýanyny belediler. Şeýle-de olar netijeli işlemek, bejerisiň hilini we derejesini ýokarlandyrmak ugruna ýygy alad edilýänligi hem-de hasahanalyň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilýäni üçin hormatly prezidentimde hem-de Lukman Arkadamyda alkyş sözlerini aýtdylar. Bir kämil lukmançylyk enjamynyň aýratyny böwrek ýetmeşlik keselinden ejer çekýän näsalaryň ganyny arasalamak arkaly olaryň saglygyny gowlandyrmagy, ömür dowamlygyny ulatmagy mümkinçilik berýänligini näjemlenendir. Şeýle döwrewap kämil lukmançylyk enjamlarynyň sowgat berilmegem, raýatlarymyzyň saglygy we awadançylygy baradaky ütgözsiz aladalaryndan habar berýär. Bir Braun kompaniýasynyň gelip gowşan bu enjamlar ösen tehnologik işläp taýýarlamalara da ýanýan emeli böwrek enjam bolup, dializ bejergisiniň häzirki döwürde ma'lum bolan ähli görnüşlerini geçirmäge mümkinçilik berýär. Belen şäherli dorly ugurlar öz içine alýan giň gelimli tassamalar ilkinji nowatda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmagy, şeýle-de raýatlarymyzyň saglygyny goramagy we berkitmäge, sağlam durmuş öpçün etmäge düşünür gönükdirlendir. Bu zatlaryň ählisynyň aňarsynda döwletimiziň halkymyzyň bagtya durmuşy üçin ýetýän aladalardyr. Munyň özi Lukman Arkadamyň başlangyjy bilen işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň gelip çykýan wezipeleriň hormatly prezidentimiň tagalasy bilen üstünlükli amala asyrylýanynyň nowatdaky beýanydyr. Hasahanalyň lukmanlary halkymyň saglygy baradaky aladanyň durmuş ugurly döwlet syýasatynyň möhüm uguruny öwürlenligi we insanperwer ýolagolary esasy ugura edilýän Gurbanguli Berdimuhammedow adanyky howanalyga metasagalara himayet bermek boýunça haýyr sahabatganasynyň sogab işleri amala asyrýan üçin gahrman Arkadamyda hem-de arkadaly gahrman serdarymyda tüýüs direkden çykýan hoşalyk sözlerini beýan etdiler.